Salamlardan dostlar ve doğanlar. Bizim 13. tapağımıza hoş geldiniz. A1 English Lesson 13. Gelin olsa nämeýini başlaýyn. Bu tapakda biz action verbs öwreneriz. Action verbs bolanda näme bolýar? Hereket ili hereketdäki işlikler. Hereketdäki işlikler. Gelin onda olsa başlaýyn. Hello and welcome back. Salam ve izniňize hoş geldiniz. In this lesson we will be learning about action verbs. Bu tapakda biz action verbs öwreneriz. Action verbs bolanda action hereket verb ya da verbs işlik bolýandyr. Firstly, what is a verb? Birinjilikle verb näme? Verb näme? A verb shows an action. Verb bolup duran hereketi görkezýär. Or a state of being ya da bolup duran wakany düşündirýär ya görkezýär. Be verbs. Be verbs. Bolmak işlikler ya işlikleri indicate a state of being. Bolup duran ýagdaýy düşündirýär we görkezýär. So, what the subject ya da what's the subjects action about themselves is. Subject ya subjects bolanda predmet, mawduk, harit. Bolup duran wakany öz barada bolup duran wakany görkezýändir. The verbs must also match the subjects or subjects. İşlik bolup duran ýagdaýa deň gelmelidir. Mysal üçin, the subjects can be split into different groups. Subjectler, predmetler iki gruppa bölünýändir. Birinji gruppa I, you, he, she. I men, you, sen, he ol oğlan, she ol gyz. İkinji gruppa it, we, they. It, we, they. Ol zat ya ol predmet. We, biz, they olar. Then the be verb the be verbs follow the subject in sentence. Be bolmak işligi be bolmak verbs follow the subject in sentence. Aýdyşmaýaly be verbs işlik bolmak işligi subjecti predmeti ilerleýändir sözlem içinde. Sentence sözlem. Mysal üçin I am men, you are sen ya siz. He is ol oğlan, she is ol gyz. It is ol zat. We are biz. They are olar. As a recap, qaytadan qaytalýat. Be verbs are. Be bolmak işlikler am, are and is. Am, are and is bolmak işlikler haydylar. Am bolup duran, are bolup am bolup durýar, are bolup duran, is bolup dur manyny berýär. Ýene öyle. Am bolup durýan, are bolup duran, is bolup dur manyny berýär. Dowam edýäs. Action olanda hareket. Action verbs, however, express action and are the most common verbs. Action verbs. Hareket, işlik. Hareketdäki işlikler. Here are some examples. Şurada käbir misallar. Run, ılgamak. Sleep, yatmak. Smell, ifgamak. Feel, duymak. Play, oynamak. Watch, görmek. The extra s. Ünsüren olsaňyz ingliz dilinde sözüň ýerine köplenç s harpy goşulyp gelýändir. S
qoşulma bolup durýandyr. Mysal üçin, when an action verb follows a subject that is either a third person or singular subject, then extra s is needed at the end. Mysal üçin, türkmençe düşündiremizde action verb hereketdäki işlik subject izarlandy. Subject predmeti mawzuy izarlandy es goşulýar. Ýa-da täk görnüşinde goşulýar, ýa-da köplik görnüşinde es goşulýandyr. Ony häzir biz size misallar getiremizde siz gowy açyşan düşünýärsiňiz diýjek bolýan zatma. This is the rule for he, she, it. He, she, it'te es goşulýar. Mysal üçin, verb işlik, verbs işlikler. It iýmek, it iýýar. It iýýar manyny berýär. Dowam edýär. Mysal üçin, example, he eats chocolate. Es goşuldy. Eat iýmek, ýöne eat diýip otyr manyny berýär. Gördüňizmi? He eats chocolate. Ýa-da mine it sinks in the water. Sinks gark bolmak. Ýöne es goşulanlygy üçin sink gark bolmak, ýöne es goşuldy sank gark bolýar, suwa çümüp barýar diýen manyny berýär. Bolup duran wakany aýdyp otyr. She walks in the park. Ol gyz parkda ýürep barýar. Beýdidigi es goşuldy hemmesinde de bir wakanyň bolup duranlygyny aýdýar. Bolup başlanyň ýa tamam bolanyny aýdanok, häzirki wagtda present häzirki ýagdaýda bolup duranlygyny düşündirýär. Negative sentences, negative sözlemler. When a sentence becomes negative, it includes the word not. Haçanda söz negativini bolanda, sözlem negativini bolanda not goşulmasy, not, ýok goşulmasy goşulýardyr. Not sözüniň perewodi, terjimesi ýok. But if an action is involved, then the word do is also needed. Ya hereket bolanda, sözlemiň içinde hereket bolsa, onda do sözü goşulýandyr. Do etmek ya edýär. Therefore, if the sentence is negative and has an action verb, then use. Haçanda sözlem negativ bolsa we action bolsa, onda şu mysala göre kullanıp bilersiňiz. I, men, you, sen, siz, we, biz, they de şularda, they olarda do not ulanılýandyr. Soň, ýene bir gezek. I, you, we, they de do not ulanılýar. He, she, it de does not ulanılýar. The extra s goes on do and not the verb. Extra goşma s harfi he, she, it de gelende do, does edip ulanılýandyr. Does not. Ýa-da hemmesi üçin I, you, we, they, he, she, it de did not. Did gidýändir. Did not for all. Did not ulanılýandyr. Düşünendirsiňiz diýip umyt edýän. Ýadyňyzda diňe şu görýän zadyňyzy saklan. I, you, we, they de do not. He, she, it de does not. Hemmesi üçin do not ulanylýar. Sözlemiň içinde gelende düşünersiňiz hasam satlyk bolan. Dowam edýär. Mysal üçin, example, I do not eat chocolate. Men şokolat ýemok. He does not walk. He does not walk. Ol oğlan ýürenok. It does not sing. It does not sing. Bu gark bolanok ya, o zat gark bolanok. You did not speak. Sen gürlemedin. You did not speak. Dowam edýär. Interrogative sentences. Interrogative sentences. Interrogative sentences mezde öňüm düşündiripdir. Bu soraw ikirjeňlenmek manyny berýändir. Interrogative sentences are questions involving subjects, so people or things.
In sentences that are interrogative sentence and include action verbs, then they being with do, does, or deeds. Action verbs söz içinde gelen, interrogative sözlemin içinde gelende, soru sözlemin içinde gelende do, does ya da did ulanlayandır. Misal için do haytılarda ulanlaya, do etmek. I, men, you, sen, we, biz, they olarda do ulanlaya. He, oğlan, she, olğu, it olzaqda does ulanlayandır. Hemmet üçün olsa did ulanlayandır. Ekstra qoşmaça s diňe he, she, itde do, does diýip ulananda gitýändir. İşliklerde does ulanýan däldir. Misal üçin, example, do you eat chocolate? Soraw, do you eat chocolate? Ýa-da do you speak? Sen gürleýänmi? Ya sen gürlejakmy? Does he walk? Does he walk? Ol oglan ýöreýärmi? Did it sink? Did it sink? Ol zat ya şol zat ya da şol garp boldumy? Soraw. Let's join the words. Gelin olundy sözleri goşmany öwrenelim. Some words can be joined together to form just one word. İki söz bile goşulyp bir söz bermek üçin goşulyp bile gelip bilýändir ingliz dilinde. This is called abbreviations, and we use an apostrophe to show it. İki söz bile goşulyp gelse ingliz dilinde abbreviation diýilýär. Ve onu iki sözün bile goşulyp gelende nädip bilip bilýär? Apostrof belgisi bolýandyr şo sözün içinde. Misal üçin, do not can be short. Do not can be shortened to don't. Do not gysgaça gelende do not etme diýen manyny berer. Gysgaça gelende don't diýip okulýandyr. Don't diýip aýdylýandyr. Does not to doesn't. Does not sözi gysga aýdylanda doesn't diýip aýdylýandyr. And did not to didn't. Did not sözüni gysgaça aýdamylda didn't. Do not etme. Does not. Does not. Etmeýär. Did not. Did not etmediler. Manyny berýändir. Misal üçin, if I, men, you, sen, we, biz, they olar don't etmedi. Don't. He olaglan, she olgyz, it olzat doesn't etmedi. Etmeýär. Or ya da didn't for all. Didn't etmediler. Dowam edýär. I don't eat chocolate. Men şokolat yemedim. He doesn't walk. Ol oglan ýöräni ok, hereketde däl. It doesn't sink. Ol zat garp bolan ok. You didn't speak. Sen gürlemedin. Siz üçin olsa bu tablitsa, şu tablitsany ýazyp gaýtalap ýatlajak bolan. Gelin olsa dowam edýär. Table of action verbs. Table of action verbs. Hareketdäki işlikleriň tablitsasy. Lucky for you, there is a simple table to show the action verbs in use. Bu tablitsada action verbs'in hareketdäki işlikleriň ulanylşy görkezlendir. Present häzirki wagtda negativ görnüşde we sonra görnüşde interrogative. Gelin olsa praktik edelim. Birinci present häzirki wagtda akyny okalyň. I eat a cake. Men cake. Kiçiräjik tort edim. You eat a cake. Sen tort edin. She eats a cake. Ol oglan, ol gyz
tort idi. We eat a cake. Biz tort yedik. They eat a cake. Olar tort yedi. It eats a cake. All hayvan tort idi. Negative görünüşte. I don't. Or ya da I do not ya da bu görünüşte I don't eat a cake. Men tort yemedim. You do not ya da you don't eat a cake. Sen ya siz tort yemediniz. He she de does'dır. He she does not ya da she doesn't eat a cake. Ol oğlan, ol kız tort yemedi. We do not ya da we don't eat a cake. Biz tort yemedik. They did not eat a cake ya da they didn't eat a cake. Olar tort yemediler. It does not ya da it doesn't eat a cake. Ol hayvan ya o zat tort yemedi. Interrogative soru görünüştü. Do I eat a cake? Do I eat a cake? Misal üçün do I eat a cake bolanda men tort yedim mi? Misal üçün birisi günakarlıça bolsa da edecek bolsa ya da siz ýadyňyzdan çykaran bolsaňyz düýün näme ýerinizi ýanyňyzdakdan, garşyňyzdakdan sorap bilýäňiz. Do I eat a cake? Men tort yedim mi? Do you eat a cake? Başka birinden soracak bolsaňyz, sen tort yedin mi? Do you eat a cake? Does she eat a cake? Ol oğlan ol kız tort yedi mi? Do we eat a cake? Biz tort yedik mi? Did they eat a cake? Olar tort yedi mi? Did it eat a cake? Ol zat ya ol hayvan tort yedi mi? Manini berýär. Şonluklan gazırdan dostlar biz bu sapamyzdan tamamlaýas. Biz internetde ýazarlamagy ýadyňyzdan çykarmaň we paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Emme zady ýazyp alansyňyz diýip umyt edýän, ýazyp alan zatdan gaýtadan daşyňyzdan okap praktik etmegi ýadyňyzdan çykarmaň. Hemme üstünlük udaçy, saglyk görüşeliň, sag olun. Bye bye and see you later. Goodbye.